Salam emeňize. Ni hao. Bugünkü videomda men sizlere nädip sessiýa egzamina registrasiýa etmelidigini görkezýän. Ilki sessiýaň ofisialny web saytyna girýäňiz. Web saytyna girenden soň sign up edip, şerde elektron poçtaňy dolanýaňyz we parol goýýaňyz. Ondan soň siň elektron poçtaňyza şeýlerek SMS uradarlar we SMS-de şerde link'i ýanjyň edip linkine girýäňiz. Linkine girenden soň ofisialny web saytyna girýäňiz we şo ýerde registrasiýa basýaňyz. Registrasiýa basaňdan soň edilädir wagtda ýanwar aýynda 20-sinde bar görüşiňiz ýaly we ýanwar aýynyň 11-inde registrasiýaň wagty utarýandyr. Ondan soň tespit etdiňiz, öz ýerleşýän ýeriňizi saýlap, şo ýerde tespit etdiňiz, internetiňiz gowy bolsa, ýaşyl görkezýändir. Ondan soň aşagda şeýle egzaminiň wagty bar, ýerleşýän ýurduňyz bar we egzamin formaty bar. Edilädir wagtda online öýde geçip bolýar egzamin. Onýan test centerler häzirki wagtda ýeterli däl. Ondan soň dowam etdiňiz we öz maglumatlaryňyzy girdiňiz. Şeýerde esasy belä geçmez zadym surat bul neme 6 aýyň içinde düşen suratyňyz bolmaly, JPEG görnüşinde bolmaly we arkaňyzdan ak bolmalydyr. Ýani suratyňyz 40 we 200 KB ortasynda kömmetçerde bolmalydyr. Ondan uly bolsa, onda bolmaýandyr. Ondan soň görüşiňiz ýaly şeýlerek görnüşde suratda düşýäňiz. Indi berdimen maglumatlary doldum we dowam etsek, şeýerde sessiýaň öz düzgünleri bardy aýdyp geçýäňiz. Düzgünler gaty köp. Men bu videoda ýekemeke aýtjak däl, esasy belläk geçecek zadym synag döwre eger düzgünler bolsaňyz synagda sizi onda 2 ýyllap çorny spesiga salýandyrlar. Ýani 2 ýyllap siz sessiýa egzamine tapşyryp bilmeýäňiz edil HSK ýaly. Ondan soň dowam etdiňiz we confirm'a basýas. Ondan soň şeýlerek maglumatlaryňyz çykýar we sapaklar saýlap bilýäňiz. Sapaklar ýagny berde 8 görnüş bar. Birincisi humanitar Hytaý dili we STEM Hytaý dili, ondan soň fizika, matematika, himiýa bar. Olary Hytaý dilde ýa-da ingliz dilde saýlap bilýärsiňiz. Edil men häzir STEM saýladym we matematikany ingliz dilde saýladym. Ondan soň dowam etdiňiz. Ondan soň şeýerde ýene düzgünlerini okuýaňyz we bitiska basyp çykýaňyz we ondan soň confirm next. Ondan soň şeýle maglumatlaryňyzy çykarýar, ýagny synag wagtlaryny. Ondan soň soňunda töleg etmeli. Töleg bol siz Alipay'de ýa-da WeChat'da ýa-da bank kartynyň üstü bilen töleg edip bilýäňiz. Men häzirki wagtda 2 sany egzamin saýladym. STEM bilen matematika ikisi bilen bol 700 ýuan. Eger siz bir synag saýlasaňyz, onda ol 450 ýuandyr. Ene şeýler